Yine yatır da o var. Haçan adamlar fanatlamır qarası o tireyən bir düşürəlib. Tur ey. Noruz. Tur 20 yıl olub keçdi. Bolun çıxaralar bir da o. Maňa degmäde men. Adamlar var hem merderde TikTok'da, Instagram'da bizim hani ondan bundan öz aramızda yokmu biz? Olur bilen de geçtirmäde. Tur bol 2020 sonlu. Yatçım. Tur şattım tur. Bir eşim. Men bunu çalıştırmanı koyma. It's okay, eşim. Hiç kim tam yüzüne terapide oturanok sonra. 2020 gelip gitti ya bollu tədil olup var ya. Biz düşürmeli. Biz birincisiz olmadı, ikincisiz olmadı yok mu bizim? O düşüyor otirdim da. Neme gerek şular? Düşündə de öyle yok da düşüyor. Normalinde öyle yapıp turan yerinden günü gül pası bak. Ya, çok aynen. 2020 yılda başlaya. Короче. Ahrim ardım adamlar. Yıktı yönü düşürelliysem yok men snowboard'a gidecek, yok men skiyinge gidecek, kış geldi. Ne de adamlar mena fanatlamı da qaraşı oturuyor, haçan şolar bilen bir gepleşge çıkıverken bul yatır yönü. Özün alıp barsana men Ödün öylüm. Men özüme gelemek birinciden yüzüm yumalı gözüm önde ya da su berayda şey bata şey. İktisatsızlık qarak qolup dursa gözün. Ola doğrudur da yönü. Men zaten yaram o özün alıp çıkarsana bir zatlar diýen şaka şuka et koyarsana şunda. Şank şunka et koyar. Son bir saatlap näme ulaşmagyny? Bir zatlar sen şank şunka et koyar bir zatlar. Bola. Hoş geldiniz adamlar. İzna number one podcast, Türkmen number one podcast'ning adından Türkmen medyada şu atlıkça number one podcast'a hoş geldiniz. Ne der o? Ne der? Co-host diyorum sonra diye. Təze bu arada təze iş gözleyenler, ondan podcast host bolası gelenler, yatmacaq adamlar, snowboard zaten gitmeyecek, öylenen adamlar. Hoş geldiniz. Birinki katnaşıp bilen. Öylenen sen oyundan çıkıp bilmem oturaydı sonra. Bro men bugün gelip bilmedim podcast sonra çeksek olur mu deyip. O değil de başka soru kelime geldi. Men вообще senin önünden hem için yatırma. Oğlum başka soru o. Yine öyüm yok olayın biz öyümüz aldık adettik yeni yatır. Biz öyümüz aldık da yapıp burada düşünen yok. Şurada bir fakt var ortada. Sen oyum diyor şular yaprat. Men şulu öyde bir yarım ay yaşadım. Bu demek уже menge mühim bolýar. Şol üçin öyüm hoş geldiniz. Gow bezeldi. Podcast'ımıza hoş geldiniz adamlar. Suat Amerikanlar bilen yaşapdyk. Yetip gelýän 2020-nji ýylyňyz bilen hep mäňi tüýsürekden gutlaýas. Allah can nesip bolsa 2020'de şu ondan podcast'ımızı miňlerçe, milyonlarça subscriber etmeni nesip etsin. Sizden bizi gollan, podyaşkadan, goşulun, like ve comment bugün gow temalar garaşýar, ondaşyndanam kiçik sürprizler size garaşýar. Adamlar, seriozno 901 subscriber'ımız boldu. 5. 905. 95 adamımız kaldı. Müňe getirmäge kömek edin. Prosta alın Instagram'da ha. Bizim videolarımız, ondan bundan video reels ýatýas, reshare edin. Sizin kömegiňiz şol. Müňe yetili adamlar gayrat edin subscribe YouTube'da. Ondan başga da adamlar davay bir gow görýän diýäňiz kömek etmeňiziň ýoly paýlaşmak. Let's go. Emme paýlaşdyňyz storylaryňyzda, TikTok'uňyzda gow edip adamlar ýa-da gyzgajyk ýerlerini, gyzykly gören ýerlerinizi Twitter'da da paýlaşyp bilersiňiz. Men pikirimçe. Bu başlangıç gowy. Indi bu hil gep haltamda ol kedip dur gepleşelim. Gep edip melgilip diýär. Çigde balaymy, çigdilep jeýdipler. Kaçy bugün men dün orada ýazdym aksam bir gow tema wa. Dün ejemde bilen gurlaşyp oturduk golün bu temany. Bir hili 20-nji asyrda men çağalar bardy, gurlaşysym belli. Çağalar täzeyle metik gelýär. Olin çağalar. Gow tema girele. Birinji şu temany ýadynda saklaşdydy. Böyle qıra goýdum. Qıra goý. Sayık däliňi azamasak bolmaýar bro. Sayık däli. Azamasak bolmaýar. Onna sen onna häzir bar täze gutarmaka edip goýmaly bolýan bu ýa. Problema da. Meni deme o editinde. Täze editorimiz bar. Kim? Sen gelini getdi. Ya adamlar, seredin men mara bu neme garaşmadym. Yani hemişe de gow zatlar etdi. Her ýylam birik bir Ramazan aýyna ýakynlaşanda bir gowja aýdym çykarýar. Çynarym adamyň özüniň içinden pikirlendirer, aýdymlar çykarýar. Dälde şu wagt eden bir işini men ýaman gow gördüm sen saýkyň. Alıptırda, yani ben diye bir albüm çıkaracak 10 sanak nemeden olan 10 aydımdan ibaret olan bir albüm çıkaracak diye adına da İblis koyuptur. Doğrudan mı İblis mi adına İblis koyuptur diye şunu diye $10 yetirelim ben diye yani hayır sahavat için kömek edecek diye. Yani
aydım biz tağım ya satın almak için edemiz onu. O tayda prosa поддержка etmek için yani işleri kömek etmek için. Ucu $10.000 deydi, $10.000 geçti iyem. Şonu da var 20 edeli, 25 edeli. Bak ne mi deyip pikir etmen adamlar. Ay men pulum az $1, $1 dama köl olur, hiç damasa çöl olur diye. Şunlar mesela var 20 zekavarda yapyan eken. 20. zeka. Onun videonu son çıksa o adamlar donate edebilmeye. İzleyen yok. Yine de bilsinler yani share etsinler, bilsinler yani şunu adam bol geçip görünün. O sayttan var malades diyecek olan gerçekten içinden bir hilek etyen artını hem gowy peydarlı bir da aytacak bolýar da ýöne bir rap çıkarayın manisiz nemeden adamlara onun satmak üçin hem de ödem apisaniýetinde da aýtdy. Men ondan bir köpügem gerek geldi ya da aňyrdan ýetgeş pulam gazanyp bolmak ýöne şu adamlara kömek edip bilen ya da öz sunuwaty bilen. Adamam gowy goýupdyr. Ýene de Ramazan ýakynlaşýar, awrazy gelýär bilen iblis diýipdir. Onuň kommentariýalary okudyňmy näme diýerler? Köp kişi näme diýip düşünipdirler. Şunu al gowy zat çyka etdiň işin hayır iş, ýöne adyny iblis diýip goýupsa, kabutda nemeler bolýar? İşte 666 şeytanyň, 666 şeytanyň nomeri zady. Olar ýalyk däl. İblis diýende şeytanyň asyl ady iblis bolýar, ha. Şondan ýa-da bana neme albomynyň içinde iblis diýen bir aýdym bar. Hani şoň bilen içindäki nefsiniň arasyndaky bolýan görüş bolup biler. Ýalňyş düşünmem. Gowy teoriýalar ýöretýär. Bir hilek var, vapşe saykınlı boy aydym çıksa da öňünden mene yaman garaşan şon çıksa da dinle yani ödüm herledip yani iblis deyip at koyan olsa albom onu var aňarda çyndan bir gowmanyly bir daqdan gelýändir. Säbäbi prosto tak iblis deyip koymaýar da. Birim ýakynda bilýärmi näme boldy? Sosial mediadan uzaklaşdy biraz soň bir hilek diýdi. Men adamlaryň näme etýän pikirini, men bardy näme etýän pikirini köpünsü bir başladım sosial mediada köp geçirdim diye demek yani şolar ýaly yani özüne meşhur sahip başladı, bir nefsini uyup başladı diýen ýaly pikirlendim men düşünýärmi. Şol üçin iblis muň bilen gelip uğraşýar sen gara, birazygynda meşhura sen daway bilatdyr. Onu şoň üçin bir hilek içi ýanandyrda bir şeýle birden dökesi gelendir şeýle. Nefsine garşy özü söwüşi bolup dur. Edilöz. İsoňyp haýy sahabatlarym ýuýar her saat. Emilem ýaly degestirip. Yo, dogry maýdan ýa men pikirimçe, yani bizim Türkmen sunwatymyzdaky hani greatest, one of the greatest diýjek men. Yani adam nimeni goýar içine, yani sözlerini goýar, tüýlerim tiken boldy. Yo, he's a lyricist, yani lyrika yaman bir hilek çuňur many goýar. Ve meselem aýdymlarynyň adyna da bir hiljek fan goýýarlar diýip biz aňyrsynda gözleşdirýär bolýan. Ha, bu leken o, şu leken o. Tanadym aýdymy aýtjak bolýanda sen. Bir ol tanadym ama onuň o çağaly sesi näme? Gazda bardy. Olma bir hiljek nemeler aýdymlar ýaman gowla içinden malazet. Yani oturup analiz etmeli bolýar käbir ýerde da näme diýjek bolar. O garawa meselem, garawara olum sonýaly ejem da dinläp bäh diýipdir. 60 ýaşly adam ejem ýoksa dinläp şonu bäh bu döwrüň mahtumly ýazýanlar bar eken aýdyp bir hilek sonýaly. Sen mahtumlyň nemesi bar? Gelse gerekdir, goşgusy bar. Masaýkyňam gapy diýip aýdymma. O taýda da ahireti düşündürýär, aňarda da ahir zaman düşündürýär ikisinde de. Onu ikisi paşty sorda hatta bir hil düşündürse da malazes diýip ejem dinläp tüweleme diýdi. Ham sana berden respekt. Yo 7-den 70'e dinlettirip bilen adam bolsaň ol uju başga bolat. Bir halamayan zadım bro. Mesela men dogry maýdan yani çyndan içime damarma batýar şo zat edilýän. Gitýän aýda özüm zatlar 100 000, 200 000, 1 milyon bilen ok yani jelili adamlar 1,5 milyon dinlenýär. Sakin aydımları 2 000, 10 000, 20 000 o kale şolar ýaly ey. Men sana bir söz aýdym. Klassika. Dogrudan klassika näme bolýar? Arxiv. Sen şonu 10 ýyldan dinle, 100 ýyldan dinle şo könülen ok. Yani şol zamana degişi bir aýdym bolup gitýär düşünýär. Mesela mäzer ýene de 100 ýyldan şo sakin aýdymlary dinlesek, ýene de şo jahillyklar, ýene bolup geçen uruşlar, ýene de bolup geçen adamlaryň bir-biriniň arasyndaky söýüşler näme gözüňe tutaşyr. Yani biz diýär, nefsimiz bilen ýankalyk bir aýdymynda tanadymynda diýäm şo. Yani Allahdan geldik, Allahdan gaýdyp gelerdik. Ütkan okşatıyor. Hiç kaçanın ütkan ya. Klasik goýa. Ayda özüň 1 ýyl maksimum dinlenler. Ondan soň ýetip gitýär we bu adam. O trend etjek bolan noktar o bir hilekle moda var. Ýöne adamlar näde şonu çekip bilen ok özüne men şonu düşünebilem ok. Birinciden ha ýankalyk o ayda özüň elek aýdymçylaryň meselem o tekila da men nazar. Ol da diskatesiýa aýdymlar bolan üçin Türkmenistan ýaşlarym şu wagt esasan sonýarlar dinlerdi. Manif näme diýjek bolar saýk da düşünen oklar da on pikir eden oklar kellesinde.
Ay bolu tans etdik, gowy zat. Meselem soňky döwrüne meni Abdaýla şonýal dinleýän bolyn. Bir manil zatlary we zat dinli sözleri we bolyn bir hili 10 kom şonýalyk. Bilemmi 50 000-dan 60 000-dan kän geçen oklar. Ýöne bilemem wagtyň geçme bilen inşallah nemedi. Ýöne men pikirimçe saýklenem tasdikli ýa dogry ýaýaňyz. Özi on kän bir onu takyp oturan mu kadyanlary men edilýär. Ýüregimden näme gelýän bolsa men şoğa çykarýan. Meselem ýöne şo tipajda aýdym çykarýar. Ýani ýadan ok. Diýmek ol aňar diýýäm ol fan base'in gazanny wagtyny tam çyraçy dat bet ondan ýokarda näme ýokdy da bilýärmi? Iň bet meselem mençere o wagtlara gitse OG da ýöne şu wagt olaýam gazanjak dadyn gazanny fan base'ini gazanny biz ýaly adamlar biz onu zaten gowurp bir ýaman näçe wagtlap onu şoň üçin olaýam diňe şulara näme öwredip bilen näme geçirip bilen şoň üçin respect da o taýda. Ya meni de özüni ýüzenösün meles ýani gazanda diýen gazandyň çyndanam gazandyň boldy ýani uruşda täzeleri işte men şuňa bir zat etjek bolaýyn, muny etjek bolaýyn olar ýaly gerekde ýani almajak almasyn 10 000 adam dinlesin, bir adam dinlesin biz sen bilen. Şu suňgat etýän Sayk Avdıday ikiňiz diňe şu sözümiň arkalarynızda bir zatlar bar bolan üçin ýa biz siziň arkaňyzda boldy. 2012'den nereden Amerika birinci 2013'te geldim 2012'den näre şonu dinläp bir 2013'te da var Flex'ten geldim ýokoydum kam diňe şoň aýdymlar bilen geçinýärdim o diňe saýkyň sabret zat näme kakajan Recep zat da bilen aýdymlar o malajet ýani adamlar çyndanam kömek etýär sözleňem zatlam manily ay çok duygulandım Näçiňi bolan näme köp ömmäli belkim nefsine soň ýene de näme bolmam bilen ýene bir aýdym çykýardy ömmäň meni zat ýa bolan dowam edelim diýen çağalar meselesine gidip bilersiz çağalar bugün kısaca adamlar has böyle interaktif şekilde etýäs mihmanam ýok adam ýok özümiz boys only night bilen night'am derler morning siz bilen has böyle gepleşik şekilde sizin hem pikirleriniz dädir gürleşik temalarymyz bardy ýa-da saýky arada alyp bilersiz. Karaçy men açasym bilen tema şu 20-nji asyrda men Amerikada has kän gördüm. Türkmenistanda da bamy kadyan ýöne. Çağalar, ýaşlar en atasynyň oňa az berýän vниманиýasyny özüni geljekde gurban ýaly, ýani jertwa ýaly, victim ýaly görkezmek üçin bir bahana edip ulanýar. Mukadyan. Muny ahil görýän meselem diýe kaka çağasyny az wagt ünsürýär. Oglanjyga diýel meselem, oglan ýa-da gyjaş. Şolardan geljekde bandit bolup ýetişýär. Belli bir derejede bandit bolup ýetişýär-de soňamanyň şo çağan jemgyýetde ayfen psihologически sen travmajyklığına sebäp sen çağa kakan yeterince wagt bermendir. Mesela. Indi biz ýöne näme giremiz ýok da physical abuse, şiddet bolan ýa-da ýa-da urulup zady da. Prosta köprak işleýärdi, hawa köprak işledi. Ondan soň ünsürmendirler. Şondan ýa-da terbiýe servet. Indi men muňa näme üçin ýalňyş görýän? Gaty uzağa gitmek gerek gel. Men 6-njy, 7-nji asyra gidip oturjak gel. Ne 20-nji asyrda. Ikinji dünýä söwüşünde. Men öz babam uruşa gitdi we näçe wagtla 5 ýyllap ýok da ýani çağalar bar 5 ýyllap. Şonda indi meselem çağalary normal bolup ýetişdi. Ejemiň doganlary we jigleri we şolar normal bolup ýetişdi. Şolar üçin şo babam aňyrda bolsa-da, usta bolsa-da meselem orsiýetiň bir ýerine bolsa-da ýazýan haty şolar üçin bir hilek näme ýaly, kanun ýaly. Edilämer da. Ýa-da mamamyň diýen zatlary. En ata şolong üstünde afterchat has ýokardy. Indi bolsa ejesi çaly ünsüren okgolyn han maňa vнимание. Ýa-da bir hilek yo men nemänim düşünýän hani silap malum näme silap atay çağa näde ýetişdirmeli zat şonýalyk nemeler goýýar. Ýani şolan bir hilek men gözümde slişkam näme dilen ýaly suw çykarlan ýaly çağa ýöne şeýdiň beýdiň çağa psihologiýa we şu anda sen öptürler aro bir avra bilen fila bilen normal ýetişipdirler. En atada öýde kändelli ýa-da eje işleýärdi. Ene seretýärdi kawat. Dünküden galan çağa içeri bir mumçuk. Täze goýdum o ýaňa. Bolýar. Gülme dağa berilmese de özümüz içeri. Gülme dağa hukmanda.
Indi ýanky nemelerine bir topar faktorlary goşaly Ýakup. Meselem dogry aýtdyň. Ýani ýöne o döwürlerde uruş wady dogry. Ikinji jahan uruşy diýen. Bärde şu wagt biz uruşlar ba. Ýöne biz şu uruşa affekt edilemiz yok. Bu şu uruşun içinde däl. Bize ziyan ýeten ok. Ya biz şu uruşdan dolayı yani mesela men kakam gidip de men yok bolup oturup neme demek. Birim men gözümde gelýän zat ana bilemok. Indi bunu iki tarapdan çekip bolýar. Bizi köçe yetiştirdim kadiyan. Häzir 90-njy ýyllaryň adamlarynyň isendik birinde görüpdir men öýdäkilerim bilen kan wagt geçirem otum daşarda tym diýer. Indi şonu ýöne köçede geçireni üçin ýalňyş ýollara giden adamlaryň bolýar. Doğru yola giden adamların bolýar. Mesela menim öýdeken wagt geçirem okdum diňe köçede ýöne ýene de yani men işte ýankyýalyk erwet zatlar edip de ýoldan çykyp oňa bolup gitmedim diýjek bolan. Indi bu faktorlar nädip sen aýyrjak bolýan yani näme göre bu adam doğru yol saýlap yani ýalňyş yol saýlap ber. Çünkü sen daş döwrüňdäki adamlara göre yani sen gurşoňa göre bolup başlaýan dogry-damy? Çünkü mesela şeýle gözüňe getirip görüp ýene bir ýankyň üstüne bir zat goýyn, şoňa göre aýdarsın. Yani 5-6 ýaşyňa çeli eje kaka sen gahrmanyň. Hatta 8 ýaşa çene diýeli. Gahrmanyň sen hemme sen rol modeliň ýani şunu izolajak kakamaly boljak zat diýen öyle. 11-12 ýaşa gelýär, ony cool döwrüň gelýär, uşu bir hil içinde garmonlar oýnap başy. Ana ondan soň uşu sen eje kaka neçe ýakyn bolasy gelse de, ünsü beresi gelse de sen dostlaryň bilen bolasyň gelýär. Sen eliňdäki zat däl ol. Ýöne şol sen garmon sen men dostlarym bilen köp wagt geçecek men saçymy Kristiýany kyýalyga çyk ortadan 2012-de beýle şuňa alyk bolýar. Indi şonu näde betip biljek? Sen eliňdäki de daş gurşuğunda zatlar. Hawa indi meselem go point ha. Çağa o dostlar bilen bolýar. Okey problem däl. Bizem şoňal wagtda biz özümizde kän bilýänler söýdüp wagtyndan sakin ona alaydym amma ýaşlyk diýip kän bilýänler söýdüp ýaşlyk etýärçyndanam. En atamada garşy etýär. Ýöne bul men aýtýan adamyň daşyna çykýar. Men aýtýan adam şu, meselem Amerikada gören adam. Indi bärde okuduk, uniwersitede gitdik şeýlem. Uniwersitede barýan bolýan ýaşlar ortalykda meselem essay edýärler, seçenýän düzme ýazylýar. Düzmede näme diýerler? Aýne men kakam men bilen az wagt geçiren üçin mende travmalar galy. Indi men isolate bolup, ýeki galyp, izolasiýaga girip kän adamlar bilen gatnaşmany näme travma diýär. Şondan çekinýän diýär. Ol adam, ol kakasy ýa-da ejesi şo çağa okusun diýip go mektebe salýar meselem. Ýa-da uniwersiteden töleýär, eýtýär, ýöne azrak wagt nimany berer. Indi sen bilen kakan hemiş oturup "Ay oljasyň gel oýnaly" diýdimi? Men pikirimçe diýenlerdir. Ýörgün sen bilen nimany aýyryp, seni aýratyn terbiýelejek bolup oturup men näme bolmady meselem ejem oturup şu sen bilen şeýdeli beýdel onýaly ýok. Belli bir derejede o köçe terbiýeledi, ejem. Ýöne indi men şonu alyp ejem men bilen oturup oýun oýnamady. Şoň üçin men şu ýagdaýlardan izolasiýaga girýän ýa-da men adamlar bilen gatnaşyp bilemok diýsem, bir hilek şu wagda ýetişen çağalara garşy meni has ejizýal bolýan. Indi meselem pikir edelim, meselem 6-njy, 7-nji asyrlar peýgamberler wagtlaryny pikirlenen şeýler. Her gün uruş ýa-da ýöne basyp almaklyk. Kakan gitýär geljegem belli däl şeýler. Indi şo döwürdäki çağalar men psikologik men şu wagt ýaman gynanýan, men şu wagt indi kakam ýanymda bolmady. Şoň üçin men näme birazajyk izolasiýaga gitjek ýa-da adamlar bilen kän gatnaşjak ýa-da travma ýaşajak zat diýip ýa-da şo wagt psikologlar bardymy ka? Meselem çağa bilen gatnaşyp oturup sen kakan gitdimi urşa? Ha, onda sana şeýdeli şunýalyklar. Şonýalatlar bardymy ka? Ya prosto döwrüň geçmek bilen biz has ejizledikmi ka? Ya ol ejizanymyz belli. Ýöne men şunday şular ýalyk bir zatdan bolup biler. Meselem owada sen şonýalyk bir zat etseň diýip elbet görülmedi, elbet görülýär diýjek-de. Meselem senin o zada wagtyň ýok. Düşündirip bilen meselem ya. Meselem ýer agdarýandyrsың, işiň etýändirsың. Meselem men klasaşym batdy. Yani enesi we atasy ýok bilenmi? Soň taçkaçylyk etýärdi. Şoňa wagt ýok şol bolan pikirler. Taçkaçylyk 1 manatdan 2 manatdan şeýdip işe. Men yani diýen şol bolan respekt goýatym. Sen meselem yani he's not bitching around. Günü melaysam yani hele gurrunga da nokta ay men nämesem kämendi, kakam ýok. Qara çekilip indi men şoňa özüm näde bolup barmaly sosial zatlary ýüz tutup sadyda nokta birazjyk erkek bolup mejbur bolýar-da işemeli bolýar. Meselem käbir adamlar şonu etmän biler çünkü alýan puly meselem bir taçkaçylyk edende bilýär o
bizlerde bazarda näme taçka ağır bolsa götürüp alıp gidip berýär. Mesela 1 manat alýar, 2 manat alýar, 3 manat alýar, maksimum olsa 4 manat olam tipi bilen üstünde çiğiyi berse. Biz şolar ýalyk günde şonu edip alyp oglun daýaw bolup, yani özü horucu oglun ýöne erkekleşeni gördüm. Onu şey diýip bilýärmi, meselem ters tarapdan seretsek, belli bir derecede şoň wagt ýok diýdiň, onu eýleki zatlaryň ýüze çykmagy işsizlikden bolup bilýärmi? İşsizlik kendi adı getirýär. Mesela için kızda oturdun iş adı demek. Mesela dinle ayallarda diyecekler. Şu da erkeklerde de böyle. Öyde gözün götür gör. Öylünendirsin ya da deldirsin. Mesela ben öyde iki özüm yaşayanım. Çünkü kelam her xil pikirler gelýär. Her xil zatlar gelýär. Indi mesela näme üçin ayalın qada gelmesin şolar ýakdy. Mesela öyde otursun. Ayalın işe giden wagt erkekler. Bul näme dip ýörkä? Ikilik etýärmi? Ya da maňa janydan okmaňa. O wessese gelipdi. Bul dinle ayallarda bolýan zat da. Men özüm şu wagt 2 ýaşaýan. Ve men kelime her xil pikirler gelýär. Anana her xil. Birden az ölsem men hiç kim tapmazmy? Maňa jan atmazmy? Ejem birden jan atmasa çünkü men öýdäkler bilen kan habarlaşamak olarym diýen maňa näder jan atmasa birden men halim kim ýa? Anana men her xil zatlar gözüm gelýär. Şoň üçin bu işsizlikden bolup biler. Ýöne meselem bizde Angarda o yerinde diyecek Aşgabatdan tek bilemok psikologlar yok ha sen gidip derdin aytıp bilerin yok yani psikolog yok yani näli bolýar şolar ýakda men şoňa düşünemek şondan bolup biler belki bärlerde razvi näli diýeni bir hilek türkmençe gurlasym bilen şonda kamilleşen diýen o kamilleşen doğrudan geçen öz aramda podcast'ı gördüm de diye dil garşdyrmasan gowy kamilleşen diýeli bäri soň şondan belki bolup berende hemme zadyň özüniň ugurba meselem diýildi. Sen ýagdaýyň ýok bolsa sana sosial sekürite kömek etdi. Sana aýlyk meselem pul berýär, öýsüz bolsaň zat bolsaň eýle. Ýöne bizde şolar ýaly psikologlar bolmagynyň ýani meselemde Aşgabatda bardyr. Ýöne Kerkede men eşitmedim da şu psikolog barkym bar gepleşip gördät diýip. Ýani bir gitsem palçaý dersin. Mele bir gire bolsa diýer palçaý da emedi. Men öňümdäki problemler maýyrlarmy aýyryp beräý. İşte şolar ýaly öldürüp beräý. Şol aşk kolisyon mağaza gitip berä. Surat berýär, boldy sana şol ýygyman düşýär. Yo, meselem var, ýaman gowny pointa gelikmi kaktiýan, toşdo bir zadyň azalmagyny isleseň, şo barada azrak gürlemeli. Mesela Morgan Freeman'a soruyorlar, how do we get rid of racism diye. Rasizmi nädip aýyrmalýar? Don't talk about it diye. Gürleme barada diye. Men mesela hemişe aynı aklar zat diýip berem o diye. Ýonu näçe siz ýöne garalar barda gürleýän diye. Garalyň haklary, garalar zat diýen. Hemmem zadyma diye. Men pikirjim psixologiyada şoň ýaly çağa psixologiyasy, travmalar zat şeýle berýärmi şu dile näme dipdir? Modny söz bolupdyr da, moda bolupdyr şo sözler. Toşdy nire seresin basan ýerinde çağa psixologiyasyny okamaly, çağa eýle beýle. 20 asyrlap şu wagtda çenli şu çağalar ösüpdir, adam bolupdyr, hawa arasynda erwedraklar bolupdyr, gowum bolupdyr. Sürü aksaksyz bolmaz, onu geçer. Her hili ýagdaýlara görä. O taýda meselem Jordan Peterson'a 4 tane zat berýär, näme faktor berýär. Çağa psixologiya diýär, yani meselem çağaň nähil ýetişýäni 4 tane faktor diýär. Biri maşgalasy, o biz bolsa deňe maşgala durýar. Biri maşgalasy, ikincisi daş töweregi, üçüncüsü gatnaşýan çäreleri, aktiviteleri, dördüncüsü ruhy baglanşygy. Yani dinni zat diýip şonu ýalatlar. Şu taýda şunu 4 tane zat da o taýda dostlaň kim mesela gitýän mekdebiň nähili, gatnaşan adamlaryň nähili we bir näme spiritual bir baglanşyk, başga zatlara, şo zatlara oýnaýan kadýan ul rol. Diýenim, ýa sen diýenim dogry da getirdik meselem diýeňmi? Adamlar şoňaly kan gürleşlerini üçin şolar ýaly bir zat ortada bar. Edir şolar ýalygan meselem indi bärde şeýle bir zat öwrenişipdir, bir sistema bolupdyr. Yani sen özüň şoňaly bir näme oblçka goýsaň, şeýle bir galyba alsaň, ondan soň sana hiç kim degeni, sana sen aýratyn bolan, sana special näme görkezler aýratyn sana üns berýärler, wнимание görkez başa zat bolan. Mekteplerde de aýratyn bolup başlaňa ýam. O hilek özüň gowduýup başlaň. Çünki kim sen üns bermelidir diýip keretýär. Şeýle etdiler hem. Edilýärdi. Soň meselem şonu aňarda Türkmenistanda seni şoňal etip bilen ok. Meselem oturdun gitdiň indi meselem psixologa bar şu derdin aýsan psixolog sana gelip mektepde şu lowlany şoňaly görkezin diýip aýdylan ok. Näme üçin
enentası bolmadığı üçün ya da atası bolmadığı üçün diýip. Oň üçin sana hiç kim oňalyk etmeýär. Yani adamyň bizde özümizde wyjdan diýen bir zat bar. Şoň enesi ýok eken ya da atası ýok eken ya da iksem ýok eken diýen wagtyň ýetim eken diýsen, soň bilýän şu tema girmeli däldigini bilýän. Wapşe şol ogana barada. Prosta şu tarapda näme ýöne erkeklik manysynda meselem men şonu yani synak görüp bilen diýen meselem ösök görün uruş bolup bile zat bolup bilen ýöne meselem diýeli oğlan fiziski daýo bolýan olsa özüni sagdan duýan olsa meselem şol oglana meselem degmezlik edilen ok bizde Türkmenistanda. Aşyn geçe ne bolýar şol disability'si bar ya da emotional support gerek, emotional damage diýip ýören oklar Türkmenistanda. Yo, bärde universitetde kam biz bir konferensiýa gitdik, Student of Color Conference diýip. Karoj her kim çykdy ha, biri meselem ay men Latin bolanım üçin maňa garşy rasizm etdiler. Biri çykdy men çişik bolanım üçin maňa näme etdiler. Ay biri her kim şeýdip bara bir hilek travmasyny aýtýardy şo taýdaky 150 adam ha gynan otyrda şoň ýagdaýyna. O bir hilek Türkmenistan olsa vay men çişik diýse bar horlan azragy ýerlerde. Hawa ana bizde meşem şu standartlaşdyrma ýok entek. Şoňa begen ýani etmeňe mardymlar. Yani belli bir zady, gow bar zady, nemetler. Erwet zady meselem gowlaşdyrmak yani normal zady getirmek. O da meselem bir adam simiz bolsa, çişik bolsa, şoňa gidip aýtýan ya, agramyň köpräk eken ya da şeýle simiz eken ya da bir horlansaň näme diýip aýdylýar. Bärde şoňa bir zat aýt. Ýerden alıp bir tokýarlar. So diýende bärde sen erwet dolýan. Hani bolaýmar zady aýtýan, saglykly iwiç, zaly gatna, horlan jok bol, meselem ýa şu semady diýende. Onu bir hil. Ya da meselem erkek ayal bolmaly, ayal erkek bolmaly. Näme o genderlaryny çarşýanlar, şoň ýalatlar ýalňyşdyr. Men pikirimçe men erkek diýjek, hi diýjek. Yok, ona şi diýi, islen zadyny diýi. Sen oň näme diýse sen şonu diýmeli. Onlar zatdan. Ken eline bir näme berilen üçin edilýär şol ýana resurs berilen üçin edilýär mukadden şondan. Ýöne ýan kıyalyk. Näme gözüňde tutam ýokdur. Men şonu aýdyp geçeýin de aşaňça zaýyn. Yani käbir adamlar çyndanam yani genetik taýdan näme bolýar, semiz bolýar. Hawa isключениялар hasa bolam jok. Käbir adamlar çyndanam semiz bolýar. Etdiler fiziski terapiýada görýärler, ılgabam görýärler, horlanjak, çaýmyş görýär, bolmasa bolanok onu. O tarapdaky adamlara degim jok. Ýöne ýaltylygyndan sebäpli özüni men standartlaşdyrjak olan adamlara diýende men Amerikada şolar ýalak meselem meniň agrym aýalyň agrym 90 kilodan geçýär ya da 80 kilodan. Birazjyk semiz bolsa çyndanam indi meselem Victoria's Secret şonu etip başlapdyr bilýärler mi? Modellere meselem öňkü 80-90 ýyllar görüň injejik modeller goýýarlar. Indi bolsa dünýä täzelenen üçin modern bolanda standartlaşdyrmaly diýip meselem semiz aýallara model edip başlady. Men pikirimçe normal däl. Modeller ýende meselem diýende men ýani näme diýip aýdamok ýani modelli gowzat on diýemok da garaz modeller ýene de şol standartyny ütgütmedik bolsa adamlar şoňa ýene de çemeleşerdi. Häzir Twitter'ın alymlary başlar häzir näme o bulňaly adamlar bar, yaramayan adamlar bar. Ýa-da iskulçenler girem dok biz olar baş. Ýöne wagtyň geçmek bilen siz hem düşünürsiňiz mümkin diýen şu datlaryň gerçekden çyndanam ziyanlydygyny, saglyga ziyanlydygyny, işsizligiň belli bir derejede ýa-da nordyň aýtýar wesweseleriň ýa-da ýaltalygyň getirýän ýerleri ýaman elbet datlar mukaddiýan. Men pikirimçe weswese barada gow edip aýdym çykaryp berýär, iblis ýakynda gelýär. Sakin adama. Ya. Adamlar şey edip yani köp uzatmaly. Täze geldik, täze gördük sizi ýene de bir gezek. Näme deli? Ýene de şol yani täze ýyl gelmäken ýene de bir bölüm çykaraly gysga etsek hem ýöne az bolsun, uz bolsun köprägi deli. Ýakynda bir mende näme çek bolasdyň podcast däl. Ondan bundan var podcast bolmaly däl-de, ondan bundan bir kanal bolmaly, oň aşanda playlistler bolmaly. Indi näsip bolsa vlog edip başlarys, indi näsip bolsa üç köş içerikler çekeriz, belki reaksiýa videolar düşürüp başlarsa eýlenmeýlem, ýöne ütkär gowja zatlar geler. Podcast'ını varat bolmaz mukadden. Sen gyzykly bolýar adamlar halaýan eken bereli şu zatlary. Nälik zat etmeginizi isteýäniňiz bolsa, siz özüňiz karar beräň. Yani vlogda meselem diýildi. Bir günüň näle geçirmegini isteýän görmek isteýäňiz ýa-da bir Yakup bilen meselem Yakup maşyny bilen meň maşynymy ýaşdyralım ýa-da özüne göwni etýän bolsa diýende Yakupda M5 bolanda näme? Ha? Yani bizde de S-class var. Ya, o meselem äzir vlog çekmänim pikirimiz geldi. Hökman edilýär. Meselem täze Amerikada näil belliýär. Onu görkezip bileriz. Ondan soň başga ştatlar meselem bärde şu at sowuk bolan üçin biz ýakynda Miami, Gawai ýaly ýerlere gitmän planlaşdyrýar.
Aňyrlarda da vlog çekip size bir Amerikan durmuşundan bärde türkmenleriň nähil ýaşaýany ondan bundan ara karoçy kanalymda şonu ýalyp diňe podcastlar bir zady ýapyşyp ýatam. Ýönem meniň onýanyk mena Miami Hawaii planım mena onça pulum ýok. Yani her kim özüň görgende bir aýa ulat ýa diňe özüň. Zato S-klasyň var, 4 tane maşynyň var. Ýok, zato seniň en başyň var. Şu 4 maşynyňa birik maşynyň gawat geleseň şoň ýalyk denk bahasy. Bolýan. Hemmäňiz ýene redaktor ýylyňyz bilen gutlaýas. 2025-nji ýylyňyz düşümli ýyl bolsun, saglyqly ýyl bolsun, köpräk işläp başgalaryňyz bilen wagt geçirme ýyly bolsun, nesip bolsa. Köp sag bolun. Ýene de köp sag bolun. Sizden goldawlar garaşat, goldawlarymyzam Instagramda paýlaşyň. Neme deli? Peace. Näde jemnäle. Indi neme dälim Ýakup özüň dogrusyny eldiň. Men rahatsız etmeye tanımaktım. Bar yok. Vallahi adamlar sağ olun. İşlemer köprek gel tabii. Ondan bundan podcastımıza hoş geldiniz.